Her Thomas oğlum doganymlary gurajadım. Oğlumam ýalbarýa äkitmäýdim. Onu da iş görsün birazajyk diýip gurajadım. Doganymam açyk gödegräk käsedi. Her ýylan gygyrsa da zat diýemokdum. Bu ýyla öňküsinden emmeter barandan agaroda salyp işledip başlady. İşim çykyp bir ýere gitsem, gelem soň doganym çagam silteläp atýar. Ogry pulum nirde gokduň diýip. Gygyryp dur, arkasam günüň aşagyny işläp ýanyp gidipdir. Yüzüme ýalbaryp bir seredje. Ýene zat diýmedim. Soňam atylyp goşlaryň ýanyna bardy-da, dörüp bir gaçykda azrak kakysynyň beren pullary bardy. Ne görýäň, çagaňa terbiýe bermäsiň diýip gygyrdy. Menem ahir çydamadym-da algap öz komnatyna bardym. Goşlaryny dörüp çekerler açyk gördüm. Konwertde pul duran eken. Eň soňky gezek bolsun çagama gygyranyň diýip goşumyz ýygyna gaýtdyk. Käbir adamma ilki kliçka goýanmalyk görýär, kellesini uranmalyk görýär. Ay bu orna çag üçin urşmaýyn diýen bolim.